Akşamınız hayırlı, hormatly yurttaşlar. Bugün size kysgaçarak bir taraplyk barada käbir zatlara gurrun göresim gelýär. O bir taraplyk halka näme peýda getirdi diýilen bir o soragy bara almakçyda. Eşdiýänsiňizdir, görýänsiňizdir we näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýändir. Ýani 95-nji ýyldan bäri. Bir taraplığımız baky bir tarap Türkmenistan, hemişelik bir tarap Türkmenistan diýen ýalak sözler bilen ulaldy da köp adam. Indi birinji bu bir taraplygyň näme diýene bir düşünele. Bir tarap diýmek tarapsız diýmek. Tarapyny belli etmeýän diýmekde. Bu mesele ýagny bir üýtgeşik bir ýagdaý. Bir taraplyk günümüzdäki modern manysynda ilkinji gezek Ýewropa ýurtlarynda has öňe çykdy da. Olam birinji jahan urşunda, ikinji jahan urşunda esasana öňe çykdy. Ýöne näme çykdy bu bir taraplyk ýa-ni nemede neutrality diýilýär inglizçede, ýa-ni neutral, ýani hereketsiz, wasypsyz, renksiz, issiz diýen ýalak o manylary alyp biler öz içine. Umuman bir ölü ýalak bir manys çykýar iň soňunda gitseňiz. Ýöne bunu şeýle manyda alýarlar Ýewropada. İkinji jahan urşunda esasana uruş başlaýar. Soň uruşda men tarapsız diýip bir kısan ýurt öňe çykdy. Ýa-ni Şwesiýa çykdy. Ondan soň Şweýsariýa çykdy da esasan şu ikisi. O özüniň tarapsızlygyny aýtdylar. Emma bu iki ýurdam Germaniýa kömek etmäne dowam etdiler de her türlü edip bilen akly mümkinçilikleri bilen Germaniýa kömek etmäge dowam etdi. Ýagny näme diýdi bolýa entek uruş başlamaga bolýa biz siziň bilen bilelikde diýilen demäni ortaklaýarlar da. Ýani beýleki daş döwregdäki goňşulara bolsa ýok biz uruşa gatnaşamyzok, goşulşamyzok, biz gyrada diýen ýalak bir nämäni ýöredýär. Bu taýda iki tarapy çykýar, iki ýüzü çykýar bu bir tarapyň. Bir taraplyk diýilen zadyň. Şeýlerek bunyň nemesi, ýöne günümizde şu an bir tarap ýurt galmady diýen ýaly Türkmenistan başynda, ýöne Türkmenistanyňky bir taraplyk şu soramamız gerekli. Indi o soraga jogap bermek üçin hem ýene-de bir taraplyklary gurrun etmäge dowam edeli. Birazrak. Indi ýa-ni renksiz diýdik, ýene nämesiz eýle beýle diýdik. O mümkin däl. Misal üçin Germaniýa iň soňunda o ýurtlara basyp aljakdy da. Şeýle bir zat bar, bolýa bularyň bize garşy durma niýetleri ýok, emma bize garşy durjaklar bilen birinji göreşeli. Bularam garaşyp duruberer, uruş gutarandan soň bularam bizim gol astymyza girjek de, ýa-ni soň uruşmamyza da gerek kalmaz diýilen bir näme ýöneköy sözler bilen düşündürilende näme getirýärler. Ýöne asyl maksady bu ýurtlaryň biz giýitlere boýun egdik diýen ýerine gizlemek üçin biz bir tarap sözüne ulanýarlar. Bir tarap hiç sada koşulmayan, ýene näme eýle beýle diýip düşündirýärler. Olam düýünden ýalňyş bir tarap diýilýän zat belli bir mesele boýunça. Mysal üçin Ýewropaga aýdyp gelsek, Ýewropada ýurtlar bir tarap biz diňe urşa goşulamyzok diýdiler. Başga insan perwerlik ýene näme eýle beýle zatlara goşulýarlar. Goşulyp durlar. Biz diňe elimize ýara alyp uruşmakçy däl, hiç kim bilen ýa-ni ikinji jahan urşunda dünýä 2-3'e bölündü de. Germaniýanyň tarapynda we Türkiýe ýa Türkiýede tarapsız ýalak pozisiýada durdy ýöne. Türkiýe Germaniýanyň arkasyndaty.
Japonya var. Şonun ýaly ýa-ni aýdan Şwitsariýa bilen Şwesiýamyz var. Olar bir tarapa o Sowetler hem bardy başda. Soň Sowetler aýryldy. Şonuň bilen 3 boldy da. Şeýdip o soň beýlek tarapda da Fransiýa, Angliýa, Amerika, Amerikada belli bir wagtça tarapsyz galdy. Ondan soňky ýyllarynda goşuldy. Bu tarapsızlık meselesi şol. Üýtgeçik bir zat däl. Men hiç zada goşulmayan manysy däl. Mysal üçin eger hiç zada goşulmayan manyda aýdylsa sen iýmelän däl, içmelän däl, söwda etmeli däl, onam etmeli däl, bunam etmeli däl. Türkmenistan aslında şoňa dogry gidýän bar ýa bir tarapdan. Ýöne tarapsızlyk Türkmenistan'daki tarapsızlık meselesi o asıl maksadı, niyeti başka bir zat. Bunu demeden o tapıp bilýäňiz. Ukrayna'da uruş başlanandan soň uruşun ilkinci aýlarynda Ukrayna tarapy bilen Rus tarapy neme geçirýärdiler. Dialog ýa uruşun soňlanmasy üçin. Şo taýda Russiýa näme teklip etdi? Bir taraf bolun deyip. Ukrayna bir taraf bolmalymış. Ondan soň çekiljekmiş uruşu ýa-ni basyp alan ýerlerine goýup. Ýöne nerden gelýär bu? Oruslar näçe bir taraf bolmagyny isleýär? Sähä Türkmenistanda bir taraplyk diýen bir proýekti durmuşa geçirip gelýärler. 28 ýyldan bäri. Durmuşa geçirip gelýärler we munyň gaty Ruslar üçin, Rus imperiýasy üçin gaty yktybarlygyny görýär. Mysal üçin näde görýär? Türkmenistan bir tarap diýär, oňa da goşulanok, buňa da goşulamzok, onam edemzok, bunam edemzok diýär. Ýöne Türkmenistanyň 95-nji ýylda bir taraplyk almagyna hiç bir zat sebäp däl. Ýa-ni taş döwrümizde uruş mu başlady 95-nji ýylda? Ýok, uruşam ýok. Bilmedim, ýa-ni bir taraf bolmak üçin bir zat sebäp bolmaly. O näme üçin bir taraf boldy birinji ýerde? Jogap gaty ýöneköy, oruslar elden gidermejek bolup, esasanam Türkmenistan iň başda ýa-ni Orta Aziýada elden giden ýurtlaryň biridi. Ýa-ni Halmyrada bilen Saparanyň gurrun beren nemelerinden hem bunu düşünüp bilersiňiz. Şo döwürler nähil döwürdi, eýforiýa bardy diýä. Şu Sowet nemesinden yıkılan yurtların hiç haysında beýle bir hyju ýa-ni eýforiýa hyju da ýa-ni täze öz başdak yurt bolduk diýen hyju ýokdy diýär. Bizde bardy, biz hem başardyk diýär. Özem 2-3 ýylyň içinde bu zatlary ýa Russiýanyň hem ykdysady ýagdaýynyň üstüne çykaryp bilipdirler-de. Soň ilkinji näme almaly ýere Türkmenistan bolup durýar. Orsun, Ors 4-5 ýyl boýunça içki nemeleri çözülýänçe, ýa syýasy garşyklyklar çözülýänçe elde. Soň elde soň ýene täzeden gaýdyp geldi Türkmenistana. Türkmenistana bir taraplyk statusyny boynuna takdy. Soň Türkmenistan bir tarap boldy ine. Ýoksa başga hiçbir sebäbi ýok. Bir tarap bolmak üçin iň bärkisi daş döwründe uruş başlamaly. Uruş başlamasa hiç kim bir tarap bolmaýasa, sen bir taraplyk diýmek ýurdun ykdysady, sosial we global nemesine, ornuny, dünýäde global ornuny gowuşadýandyr. Gaty erwet bir zat. Şonuň üçin ýurtlar daş döwründe uruş ýene näme, o zat bu zat gutaran wagty bir taraplygyny ýüze öýrendir. Mysal üçin Şwesiýa ýa-da Şwitsariýany el alyp bilersiňiz. Şwesiýa näme etdi? O uruş başlandan soň ýa-ni başga bir uruş başlady bu gezek. Russiýa Ukrainanyň üstüne hüjüm etdi. O göne men NATO goşuljak diýdi. Şu wagt NATO goşulma demesi dowam edip gelýär. Goşuldy diýip hasap bermeli. Finlandiýa olam Ýewropadan hem ondan hem bundan hem uzak durýan bir ýurt birden NATO goşuluverdi. O näçe? Sähä başga bir uruş çykdy. Oňa howp salýan.
İkinci Cihan Urşu'nda çıkan urş bulara hop salanoktu, gaýtam tarapdardy. Şonuň üçin bir tarap bolmasy doğru bir nemede, ýoksam daş döwründäki ýurtlar o sizem gitleriň tarapynda mı diýjek, o tarapynda däl diýip tarapynda durmak üçin edilen bir şo wagtyň syýasy oýuna o bir taraplyk meselesi. Ýöne Türkmenistanyň bir tarap bolmasyna hiç bir sebäp ýok, hiç bir ýagdaý ýok. Näme üçin durup bir tarap bolmak isler bir ýurt. Yani men hiç sadada goşlamak, men ösçök däl, halkym ösmeýe, halkym goýun ýalak bolup galjak diýilen manyny berýär-de. Bir tarap bolan ýurtlaryň hemmesi belli bir ýere çelli bir tarap. Yani şol awanan hop ortadan aýrylýança bir taraplyk dowam edýär. Ondan soň o hop ortadan aýrylandan soň bir taraplygyna ýitirýär. Yani gerek ýok, uruş ýok, hiç zat ýok daş döwründe. Başga bir uruş çykdy. O uruşdan goranmak üçin bu gezek bir taraplığından yüz öwürýär Şwesiýa. Şeýle Şwýsariýada sanksiýalara aktiv goşulup ilk başda o goşulmady, sebäp karar almaly biz o bir taraplyk statusumuzy niraçelli näde bulanyp bileriz diýilen ýere geldi. Ýöne gördüler, baktılar o Russiýanyň edýäni gaty halkara bir jenaýat işine karşı, şonuň üçin sanksiýalara da goşuldy. O nerede aldy munyň bir taraplygy? Şeýlerek bir ýagdaý. Bir taraplyk meselesine ýaragda däldir. Her türlü konfliktde, yani sözlü, siyasi ya da o territorial yani çak, ara çak o meselesine çelli gidip bilýär bu zatlaryň hem nemesi. Şonuň ýaly bir giňiş bir mesele. Bir taraplyk diýil. Yani ýöne Türkmenistana gaýdyp gelsek, Türkmenistanyň bir tarap bolmasy üçin hiç bir sebäp ýok. Ýa-ni Türkmenistanyň öz gözýetiminden seredende ýöne Rus imperiýasynyň gözýetiminden Türkmenistana tarap seretseň bulara bir taraplyk bermeli, ýoksa bir taraplyk bermeseň häzir bulary elden giderýän diýe. Näme üçin? Ýurda her türlü demeler gelecek. Misal üçin Türkiye yakınlaşacak. Türkiye bir NATO yurdudur. O Türkiye bilen ısınçykly gatnaşyp başlasa, esasen Türkmenistanyň Türkiye bilen gatnaşma potensiýaly gaty uldur. Näme üçin diýip sorasaňyz, birinciden adynyň beňzeşligi. Türkmen meselesi var. Dile de gelişip durandır. Ondan soň dilleriniň hem has ýakyn bolmasy. Yani Özbegistan bilen Türkiýanyň ikisinin hem dili aslında seyretseňiz bir Türkçe dil maşgalasyna değişilir ýöne beňzeşlik tarapyndan Türkmenistanyň has ýakynrak gelýändir. Ondan soň Oğuz boýu bolmagynyň sebäpli. Şo zatlary o ýakynlaşdyrmazlyk üçin biz bir tarap diýip bahana men bir tarap diye ýa-ni käbir adamlar bolýar, men kelläm agyrýar. Şu hatta o etmesek mi ýa-ni men daşara çykasym gelen o kelläm agyrýar diýip şeýlerek bir bahanajykda ýa-ni bahana dynan bilýän, ýöne şonda da kelläm agyrýar diýip dursa, ýok sen kelläm agyrýan diýip oňa nemet bolanokda sözüniň üstüne söz goýup bolanok, şeýle bir bahanadyk bu. Türkmenistan'da mesele. Indi geleli halka näme peýda getirdi bu iş? O halka hiç bir ýankdyň bir taraplyk däl Türkmenistanda garaşsyzlyga peýda getiren ok, olam yalandan bir sahnanyň demesi de ady da ýa Türkmenistanda bir garaşsyzlyk diýip bir teatr oýnalýar. Şonu sahnalaşdyrmak üçin hem ad goýulýar da. Oňa adyna garaşsyzlyk bir taraplyk meselesi hem şeýle. O näme peýda getirdi? O hiç kim şu tarapdan bize peýda boldy diýip aýdyp bilýän däldir. Şeýle bir mışmış orta atýarlar. O ine biz bir tarap bolmasak Taliban basyp alardy diýip. Bolýar, biz bir tarap bolmadyk bolsak bizi basyp alardy. Ýöne Täjikistan bir tarapmy? Özbegistan bir tarapmy? Olar näme üçin basyp alanok? Ya da Iran
Olara o gücü yetmeye yeni näme diýiljek de. O gücü yetip yetmezlikde değil. O Taliban nemesem Orsun oylap tapan yani Taliban korkusu diyeli. Taliban korkusu Orsun oylap tapan bir legendası yani bir ertekse ertekiden başka bir zat değildir. O Taliban esasen hem günümüzdeki Taliban düýbünden başgaça bir yol izarlaýarlar. O bir İslam ýurdu bolmaly ýöne dünýäniň hem gatnaşygynda bolmaly ýa dünýä bilen hem gatnaşmaly. Şonuň izini izarlaýar şu wagtky Taliban ýani o basyp alma ýene näme o işleri ýok. Basyp alma siýasatyna girseler Taliban özem bilýär hiç açanam garaňkylykdan çykyp bilmejekdigini, ykdysadyýaty ýene beýlek zatlarynyň düzelmejekdigini özleri gaty gözýetýär. Gerek bolsa gaty gowusnuşykly işläben başlaşarlar töweregindekiler bilen we käbir Özbegistan ýalak ýerler bilen hem işleşýärler. Özbegistan Awganistandaky özbekleri bilen gaty ýakyndan gyzyklanýar. Şonuň üçin ýakyndan işleşýändigi o görünýär. Yani bize olsa kulağımıza başka zatlar depýärler. O şu kulağa girmeli zady kulağımıza dep sokýarlar da. Ine şonuň ýaly mesele. Yani o bizim bir taraf bolmamız o taýdan hem aba peýda getirak. Sebäbi hiç bir yani peýda bermesi üçin ortaga goýulan bir zat däldi. Ine häzir sonra bir taraplyk kimiň pikirde haýsy maksat bilen biz bir tarap bolduk? Biz bir tarap bolan wagtymyz näme zat gazanýardyk diýip bir soralar sonra şu soralarryň jogabyny alyp bilmersiniz. Sebäbi gurnalan Rus imperiýasy tarapyndan gurnalyp bize boynumuza dakylan bir ýük. Biz bir tarap bolmaly däl, biz taraply bolmaly. Öňe bize peýda getirjek näçe tarap bar bolsa, şo taraplaryň hemmesinde biz bolaýmaly. Günümüzdäki ýurtlar şeýle diýip işleýär. Ýani Pikirediň Birleşen Milletlerde her kim öz bähbidine bolan ýurduň arkasynda durýar. Hiç ýyly haky nemesi bolmasa da, mysal üçin Russiýanyň Ukrainadaky edip beren häzirki gyrgynçylygynyň gollap arkasynda durýan Afrika ýurtlary bar. Olar bilmeýärmi? Bilýär. Ýöne bize diýe Orsdan peýda gelýär diýip pikir edýärler olar. Şo şeýle bir düşünjesi bar. Şonuň üçin onuň tarapyndan. Yani taraplı olmak akıllı adamın işidir. Akıllı adamların işi. Tarapsız olmak koyun olmak ýalypdyr. Koyunun tarapy ýok. Koyunlarda tarap ýok. Şonuň üçin bize bir taraplı nemeden wagtlary raýat diýip adam dakypdyrlar. O men Türkmenistanyň raýat diýýärdi. Yani men Türkmenistanyň koyuny bolýar ýani terjime etseňiz bizim dilimize Arapçadan men Türkmenistanyň goýuny diýe. O goýunlarym diňe bir tarap ýurtlarda ýaşap bilýär, ýani maksatsız bir tarap ýurtlarda. Ol ýa-ni Şwetsariýanyň gurulmagy demek, olar sebäbi 2-nji jahan uruşunda şonu özlerine bir strategiýa hukmunda görendikleri üçin özlerini bir tarap biz diýip ulan edip ýöne aşagdan hem etmeli işlerini etdiler. Ýöne bizde öyle bir ýagdaý ýok. O bolma mümkinçiligi hem ýok. Soň ýene iň soňky bir zady aýdaýyn. Hemişelik bir tarap, baky bir tarap diýip sözler ulanýandyr. Bir ýurt hiç haçanam islendik bir ýurt. Hemişelik bir tarap bolup bilen ok. Ýani aýtdym bir uruş başlandyr. Şu uruş başlandyğı sebäpli bir taraplygyny ulan edýär. Men bu uruşa goşulamak, men bu ýagdaýlara, bu konfliktleriň hiç ýerine goşulamak diýip tarapsızlygyny ulan edýär. Yani uruş gutarandan soň tarapsız bolmana dowam edip bilýärmi? Ýok, sebäbi uruş ýok ortada. Onda hemişelik bir tarap diýilen adam bolma mümkinçiligi ýok. Soň ýene-de bir neme ýadyma düşdi, ona aýdaýyn. Sen bir tarap diýip başga bir ýurt sana hüjüm etmejek manysyna gelen ok. Sen hüjüm etmejek manysyna gelýär. Elmydama şeýledir. Men o bir tarap boldum. Yine bir taraf bolan üçin yine şu goňşym, şu ýurt, Awganistan diýeli, Eýran diýeli tapaw diýip, şu maňa hüjüm etmeýär diýilen bir many ýa-ni çykmaýar bu taýdan.
bu taýdan çykjak many men goşlamak, ýa-ni bir uruş edip duran bolsa, oňa men goşlamak diýe ýa ýoksa o uruş gelip sana goşulyp bilýär islese. Ýa-da men hiç bir ýere hüjüm etjek däl diýilen nämäni getirýär-de manyny berýär bu. Ýoksa men bir tarap boldum. Indi maňa hiç kim goşulşyp bilmeýär diýilen bir düzgün ýa-da düşünje de ýok. Ýa düşünjesi ýok, düzgüne aňyrakda dursun. O sen o bir tarap ýurdun üstüne hüjüm etdin. O bolsun diýer. Bir tarap bolanda bizi gyzyklandyran ok ýa-da ýa-da o men bir taraplany kabul edemok diýär mysal üçin. Şey edip gir berýär. Ýöne men bir tarap boldum diýen wagtyň men goşlamak diýilen mana gelýär. Yani bir tarap bolanyň özü goşlanak. Bir tarap bolmayan bir tarap bolanyň üstüne gerek bolsa her türlü zadam edip biler. Edemýärler de. Türkmenistana. O bir tarap boldy diýip ors goýup giden o. Ors şu wagt biziň gazymyzy sömürüp alyp dur. Neftimizi, bütün baýlyklarymyzy ýa-ni geopolitikadaky mümkinçiliklerimizden peýdalanýar. Şey dip ýörler halky ezip ýarym halk daşynda ýa-ni Türkmenistandaky tutsahanalar görüp Edil Stalinin Gulag sistemasyna benzeýändir. Onu diňe KGB ýalyk bir gurama işletip bilýär. Gulag diýilen sistemany KGB ýalyk guramalar işletip bilýär. Adaty döwlet guramasy işletip bilmeýär. KGB da döwlet guramasy däldir. KGB Ors imperiýasynyň kılıcıdır yani. Şonun bilen golasyndaky ýurtlary saklaýarda. Şeylere bir zat bu. İldeşler sağ olun, bir taraplık arada şeylere kıyska käbir zatlary ýatlap geçerlidik. Ýoksa oňam gurrun verdik edil şu zatları gurrun verdik. Sağ olun, ýene de görüşýänçäk.